Asqıranmyzda ýüregimiz durýarmy? Asqırmak bu bir tebiği ýagdaý. Adam asqırýar we beden hem oňa garşylyk berýär. Asqyrlanma bedendäki mышцalaryň köpüsi. Şol sanyna göz gabaklaryndaky mышцalar hem gysylýandygy sebäpli asqıranmyzda gözümüz ýumulýar. Asqyrmagyň ortaça tezligi sagatda 120-160 km aralygydyr. Aslynda asqyrlanma bedenimizde nämeler bolup geçýär? Ilki bilen adam dem alanyna burnuny howadaky tozanjyklar we mikroplar girýär. Olar burun mukozasyny bimaza edýär. Şeýlelikde gözlerimizi ýumyp uludan dem alýarys we asqyrýarys. Uludan dem almak beýniden içki organlara çenli hereket edýän vagus nerwyny ören işçiňleşdirýär. Bu bolsa ýürek uruşymyzy gysga wagtyň içinde haýalladýar. Döş mышцalarymyz ýokary tezlikde öýkenimizden howany çykarýar. Öýkenden gelýän howa bolsa agyzdan we burundan çykyp gidýär. Ana şonu biz asqyrýarys. Asqyrlanma bedeniň içerki basyşy bir näme ýokarlanýar. Bu bolsa ýürege gaýdýan gan akymyny azaldýar. Şonuň üçin ýürek urgusy wagtlaýyn ütgeýär. Gadym döwürlerden bäri asqyrlanma içki organlarymyz esasan hem ýüregimiz öz işini az salymlyk besedýär diýip pikir edilse-de, aslynda ýürek işlemegini dowam etdirýär. Asqyrmak diňe tozanjyklardyr, mikroplaryň burun mukozasyny bimaza etmek bilen peýda bolman, eýsem duýdansyz gelen ýagtylyk, temperaturanyň duýdansyz ýetgemegi, sowuk howanyň şemaly, allergiýa we wirusyň ýokuşmagy bilen hem baglydyr. Asqyrmak burnu daşyndan gelen tozanjyklardan we mikroplardan arasalaýar. Näme üçin ukyda wagtymyz asqyrmaýarys? Biz ukyda wagtymyz nerw sistemamyz hem ukyda bolanyň sebäpli asqyrmaýarys. Özüňiziň we daş töwereňizdäkileriň saglygy üçin asqyran wagtyňyz agzyňyzy we burnuňyzy elýaglyk bilen ýa-da goluňyz bilen ýapmagy ýatdan çykarmaň.